Alyssan. Alyssan seyretmek diýseler nirde? Düşünsem diýerdim o bolbaş serde. Diýerin ýene-de gojalan ýerde, garralyp çökülüp saklanan ýerde. Hyýalym aýlasam geçmişe sary, çagalyk görünür, şatlygym bary, ejemiň kakamyň barlygy bary, ol ýyllar düşünsem çekmedim zary. Ol ýyllar ýagarmyş nefisli ýagaş, görünmez tügeley, soğuk gara kış, meydanlar gög otluk, gögün suwsamış, çagalyk ýezellik toýnak bökörmüş. Her döwür bir döwür adam geçmişiň, ömür ýol ýörelgän ýazar durmuşyň, düşünsem durmuşyň, surat seçmişiň, sesiňdir, sözüňdir, özüň berişiň.